Akılman karıya menen padişa. Abhaz jomogu. İlgeri bir padişa sırtkı düşmandardan mamlekettin korgodo jana başkaruda özünün jetiktigi menen ayırmalanyp ataga çykkan eken. Akıl taymaşlarını uyuşturup, akılman adilettүү adamlarga tayanuu menen iş kılçu. Bir günü padişaga akılman karıyalardan biri gelip, "Urmatu padişam, siz uluksuz, balkim en akılman padişasız, birok sizdin mamleketinizde sizden da bilerman karıya jaşayt" deyt. Padişa daroo anın kim ekenin bilgisi, aga joolukkusu gelgenini aytat. Oşentip aga jolugu üçün sapar tartat, kuş uçpagan, kerbender ötpegen toonun çokusuna barışat. Toonun kırında bir tam anın janında jalgız karıya koylordu jayıp jürgen bolot. Padişa karıyaga, "Men seni izdep jürem, seni dünönün akılmanı dep uktum, saga meni suralarim bar." Karıya, "Ya sura olsa bere koy, sura" dep жооп beret. Padişa bul mezgilge çeyin ukkan eň tatal suralardy bere başlayt. Karıya buydalbastan jooptordu tak tak beret. Padişa taň galyp, dagy emne surasam dep oturganda, karıya padişaga sura salat. "Çyndyk menen galypdyň ortasyndagy aralyk kança padişa?" Padişa oýlanyp жооп tapa albagan soň akylman karıya, "Koldun manjalary, koluňdy betiňe koy. Közüň menen gulagyňdyň ortasy 5 manja. Gulagyň menen ukkan nerseň jaňylyş, kalp boluşy mümkün. Gözüň menen görgöndörüň kalp bolboýt. Kalp menen çyndyktyn ortasy 5 manja." Padişa akylman karıyanın bergen joobuna abdan taň galyp, "Sen dünönün eň akylman adamy ekeniňe gözüm jetdi" deyt da, any saraýyna alyp gelip, baaluu belekderdi berip, syý urmatyn görsötüp jönötöt.